alsın videoga. Ceyhun Video Production hemen oynasın sağda. Dans et durma garada, yine alsın videoga. Ceyhun Video Production. Birden ele tayguni sevgimi korsakta. Ana birden ele sevgili bu baklı pırfakta. Ana birden ele tayguni sevgimi korsakta. Ana birden ele sevgili bu baklı pırfakta. Senin düşlerimdeki şahidi Ali. Men sen aydan ben şahidi Ali. Sen men arzuamdaki şada dayali. Men sen yanımda başka dünya dayali. Nan yürek islemez başka ne. Anam bilen tağın durmuşa başladı. Ana birden ele tayguni sevgimi korsakta. Ana birden ele sevgili bu baklı pırfakta. Ana birden ele tayguni sevgimi korsakta. Ana birden ele sevgili bu baklı pırfakta. Köpülmüşten köp zada bilyan. Dinle sen hatta sen men ayrı dünyam. Sen bilen degen yan, sen bilen gülyan. Aytma kökmanımda sen özüngün bilyan. Tuk yürek urup durdurma. Sen bolmasan dururdu orma. Gelen yali yukarıdan perma. Derdim sensizlik bolmana derman. Nan yürek islemez başka ne. Anam bilen tağın durmuşa başladı. Ana birden ele tayguni sevgimi korsakta. Ana birden ele sevgili bu baklı pırfakta. Ana birden ele tayguni sevgimi korsakta. Ana birden ele sevgili bu baklı pırfakta. Ay dayı. Bahtiyar yaşlarçı Seyvaydı mı? Dingesin
Diňe sen men bar bilenim, şu güne çelimeň söyünim, eritir bolmayan gelinim. Amaramy ýok diýemo, o da maňa ýok diýeno, men doýa bilemo, saňa diňe ýok. Amaramy ýok diýemo, o da maňa ýok diýeno, men doýa bilemo, bu ýere uranok sensiz uranok. Ogodan yaşa, ogodan seyin. Yakin biziň aramyz, meňdeş arzularymyz. İkimiz bile bolsak, jogapsyz galmaz soraglarymyz. Al meni ýüregiňe sal men, goraýyn seni meni kyskan. Birden sen ýüregiň kıssa, eglenme ýanyma kyssan. Ömrüm kitap bolsa, her sahypasyna sen diňesen. Saňa bir söz diýmeli bolsa, amaramy ýok diýemo, o da maňa ýok diýeno, men doýa bilemo, saňa diňe ýok. Amaramy ýok diýemo, o da maňa ýok diýeno, men doýa bilemo, bu ýere uranok sensiz uranok. Diňe sen men bar bilenim, şu güne çelimeň söyünim, eritir bolmayan gelinim. Maşallah! Eyle beyle sözler diýme oýnadyk, maňa şu an hiçlegmede gaýradyk. Yalan ýaşyr gep aýtmaýda diňlemok, nolu keypim boş gürlemeň oýnadyk. Senin şu olşuňdan mene ýadat ya, baýja görseň dura bilen ogala kat ya. Owadança görseň gözleň oýnat ya, oglary baýydyňda ılgat ya. Of ýagdaýym bowdura, senem däli çödýäňi bu zatda kyna. Of ýagdaýym bowdura, senem däli çödýäňi bu zatda kyna. Hancar Batual! Gece çıkmaydı temdim yağmurlağı, sana diyerin öçükte doğra aylağı. Şeydi canım yak beni dinleğe, ah nolu keyfim boş gürlemeň oýnadyk. Senin şu olşuňdan mene ýadat ya, baýja görseň dura bilen ogala kat ya. Owadança görseň gözleň oýnat ya, oglary baýydyňda ılgat ya. Of ýagdaýym bowdura, senem däli çödýäňi bu zatda kyna. Of ýagdaýym bowdura, senem däli çödýäňi bu zatda kyna. Yaşar Batual'a! Yörite Hancar Şin şovudan aydın falar bilen devam edýär. Şagença Fengşi. Ahey! Hancar tant edýär, berekella! Gözleri wak sürmeli, Leyla ya
Sana barım vermeli Leyla ya Leyla, bari yoğum vermeli Leyla ya Leyla, sen menki bolmalı Leyla ya Leyla, vaktini menki bulmalı Leyla ya Leyla. Ol geldi yanıma, bana dedi merhaba, del etti sözleri, hayran kalım bolşuna. Gözleri vak sürmeli Leyla ya Leyla, gözleri vak sürmeli Leyla ya Leyla, görmedim böyle yari Leyla ya Leyla, görmedim böyle yari Leyla ya Leyla. Ol geldi yanıma, bana dedi merhaba, del etti sözleri, hayran kalım bolşuna. Panzer Leyla bağıttı oğlum. Gerekirler. Don't want no short dick. Okay, okay, everybody, let's go. Hani yiğit kıyılar, buğdaylı, Şadiye. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo papa. Y el pum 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 pa, y el pum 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 pum. Devam ediyor, devam ediyor. Scooby-Doo papa, y el pum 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 pa, y el pum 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 pa, y el pum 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 pa, pum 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 pa. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo papa, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, pum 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 pum. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo papa, y el pum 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 pum.
Assalamu alaikum. Mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, ýaşullar, ýaş kişiler kim beňdi? Bugünkü ajaýyp günne, bugünkü toýly günne hoş gördük. Ähli ajaýyp arzuwlaryň amal aşýan ülkesinde, jan watanymyz Türkmenistanyny, Türkmen halkymyzyň milli lideriniň, gahrman arkadağymyzyň saýasyny, peder ýoluny munasyp dowam edýän hormatly prezidentimizden arkadaýly gahrman serdarymyzyň parasaty ýol başçylygyny ilimiziň her bir güni toýdur bayramlary, şanly wakalary besinýär. Ele bugünüm, ýagny täze 2026-njy ýylyň 10-njy ýanwar güni toýly basyna beslenen Hudaý Gulyýewiň döwletli ojagyny ýene-de birek bilen toýly günne diýdarlaşyp, toýly günne görüşmek bagty bize mesir edýär. Bugün hemmämiz tarapyndan sylanýan, hemmämiz tarapyndan hormatlanýan Berdigul agamyzyň, Kesergelne jemeden asly nesli halal Agdyr maşgalasyny döwletli, döwranly ojagyny, döwremeden bir-birine munasyp ýaşlary Hanjar bilen Leyla özleriniň bag toýlaryny durmuş toýlaryny toýlaýarlar. Ine salja wagt bundan ozal diňe türkmene maksus bolan milli aýratynlyklarda ak arzuwlar bilen ak kejebede Berdigul agamyzyň Kesergelne jemeden döwletli gapsyna, döwletli işigine gelin geldi. Alhaýyny bolsa kim Mehmet bereketli toý saçaganyň başynda ýaşlaryň bagt agşamynyň öňü tiratna jem bolduk. Hemmäňde ýene bir ýola toý eýleriniň Hudaý Gulyýewiň adyndan hoş gelipsiňiz diýär. Ähliňizi hoş gördük. İşleýärleriňiz açyk bolsun, ýençeleriňiz noş bolsun. Bugün toýa gatnaşyp dabaraty bäpkärleriň hemme toý eýleriniň şatlygyna şatlyk goşup, gowadyny paýlaşyp, hormatly mehmanlaryň döwletli ojaga gelmek henizem dowam edýär. Ine ähli mehmanlar jem bolandan soňra biz dabaraty bäpkärlerini, bugün özleriniň ömür ýollaryny, ykbal ýodalaryny birek baglaýan Hanjar bilen Leyla anam öz aramyda garşylar. Diňe şondan soňra bolsa ýaşullaryň ak arzuwlary bilen toýa başlar. Häzir bolsa ýene bir ýola kemmäňde toý eýleriniň adynyň açyk işlärdi we diýäs dawaramydy bolsa owadan aýdym sadyrlyny başlaýas. Elim aýdym saz sofary dogunlar ihlas we paýo basarflar ajaýyp aýdymlary diňe siz mehribanlar üçin ýerine ýetirýärler diňleň diýinjalaň lezzet alyň isleýärleriňiz we şähtiňiz açyk bolsun. Düşümde bir bilbil gördüm, ürküp gelmiş gülzarından. Haýsy bagym bilbiledir, haýsy bakjanyň narından. Gurban bolur men özüne, şeker edilmiş tözüne. Dowamat baksam yüzüne, gözüm doymaz didarından. Gurban olur men özüne, şeker edilmiş tözüne. Dowamat baksam onun yüzüne, gözüm doymaz didarından. Şuğlasalar husnu pelekden bazalar. Yar hep yarım kaçan gelir, varsam derya kenarına. Gurban olur men özüne, şeker edilmiş sözüne. Ine de adamlar şpırsatda biziň bugün owadan toýly wagtlaryny geýmekmeden, biziň bugün bir saçagyň başyna jemlenmekmeden, biziň bugün şatlanmakmadan, göwün açmakmadan başda bäpkärleri Hanjar bilen Leyla biziň aramyna goýlap gelýärler. Joşkul aýdym sağlaryň atşynda bir turup ýaşlary garşylaly. Hadi bäpkärler kemmämiň andymda ýaşy. Şeýle toýlar her biri bilen nesip etsin. Her biri bilen ogul gyýdydan nesip etsin. Çoň üçinem ör turup ýaşlary garşylaly. Wepaýo basarafdan joşkul aýdym toýuň şanyna ýanglanýar. Dogun garyndaşlar tans edip ýaşlary garşylaly. Toýlarda uganda bolsun. Çalan çalan faları
oğlumun toyuna. Dostlarım tan soyunasın, oğlumun toyuna. Yol verin kudalara, oğlumun toyuna. Komşu karındaş gele, oğlumun toyuna. Hadi bakalım. Yaşlar bir arabada. Ton edelim toyun şarına. Haysa. Ancarcar baktı. Gelin gel öymede, bağıt getirdi bize. Gelin gel öymede, bağıt getirdi bize. Oğluma taydır gelin, rızkalı baydır gelin. Oğluma taydır gelin, rızkalı baydır gelin. Nesip etsin her kime, bağlasına kuvanmak. Oğlu yürüp kıyı çıkarıp arzularına yetme. Çalan sazları, oğlumun toyuna. Dostlarım tan soyunasın, oğlumun toyuna. Yol verin kudalara, oğlumun toyuna. Komşu karındaş gele, oğlumun toyuna. Yaşlar Batmanı. Bugün eken karıştık oğlumun toyuna. İkinize münasip dönüyüne boyumuza. Nesip etsin her kime, bağlasına kuvanmak. Oğlu yürüp kıyı çıkarıp arzularına yetme. Çalan sazları, oğlumun toyuna. Dostlarım tan soyunasın, oğlumun toyuna. Yol verin kudalara, oğlumun toyuna. Komşu karındaş gele, oğlumun toyuna. Bay bay bay. Sağ. Hey. Молодцы. Ahey. Çalan sazları, oğlumun toyuna. Dostlarım tan soyunasın, oğlumun toyuna. Yol verin kudalara, oğlumun toyuna. Komşu karındaş gele, oğlumun toyuna. Çalan sazları, oğlumun toyuna. Dostlarım tan soyunasın, oğlumun toyuna. Yol verin kudalara, oğlumun toyuna. Komşu karındaş gele, oğlumun toyuna. Bravo, berekallah. Bir el çarpalayın mı yıkmalar oğudan yaşların ak bağıtının şanına. Ya ödüm için soramak, şu yaşlar için sorayan. Hal bir kovu edip el çarpalayın. O malatsı, canına sağ olsun, el çarpalar devletiniz artsın. Alha egin denglep, gelli aşıklar. Bu fırsatta yürülmeye, uçuluya. Munda uzayın mendiller şeydip, bir-birege söyük olup geçiliye. Bağıtlı olun yaşlar. Yol olsun size, ömrünüze ballar katsın bu durmuş. Söygü götürünü ömrün yelkenin yollar dine bağta sarı gidermiş. Dolu olsun sallançanız, saçanız. Gögün teşne olmaz kansı gögünden yaşan bir-birege ömür bağışlap. Kıyıska değerler tayin tapan ömürler. Ine mehriban adamlar, edilme ikmalar, yana meyleşimi deyal. Bugün Hudaý guluyuflaryň berdi gulagamadan, ketel gelne jemeden döwletli döwran ojagyny Hanjar bilen Leylaň bagyt toýlary durmuş, toýlar toýlanýar. Ine diýdi adamlar, hormatly mehmanlar edil şu fursatda ine bugün da baramydyň dowamyny toýmadyň sebäpkärläriniň adyna bugün hemme toý eýleriniň adyna
Aydılacak arzularının ilkincisini beyan edip toymaday açık deyip ıglan etmek için her bir hayırlı işi yaşulların ak patat bilen başlamagy makul bilen Türkmenimizin asılı devine girip hormatly yaşlıymaday, hormatly toy guramaçıymaday etrafının 50-nji orta mektebinin müdiri Arnas agany Arnas Mogollymy uluk hormat bilen davara mikrofonuna çağırmaga maňa ruhsat edin. Yoldaş Mogollym gelen gowy arzular dilekler sizden başına. Salam, sağ olun hormatly mehmanlarına şon buğdaylı gençlerine berduğlamızın oyununa ul saatlık ul davara sebepkaram Hanzan'ın nimiz bilen Leyla Doğanmazın battoy yaşlar batlı olsun ova görceği kovuluk olsun daim önü vestirler şuraya toylar hem mağazada nezi vestin toyum kuramaçılıklı saaten geçirip kuvvet geçirmengeden haşi diyen toyum açıklığı olan eden sağ olun. Yoldaş Mogollym sağ bolun arzuwlaryňyz satır bolsun şeýle keyin döwre we toýlaryňa her bir asly halal olajaklara ýygy-ýygydan ýar bolmagyny dilek edýärdiňi. Hazır şu fursatda hemme mehmanlaryň adyndan senden ýekeje haýyş bar. Öz söwür ýaryň mübarek ýüzüni açmaklaryny haýyş edýäs. Mehmanlarymyz ýene bir ýoly el çarpyp öýlenýänigide gollaýas. Hanzarzan geliniň ýüzüni açmak täbini ýerine ýetirýär. Hakda olan yaşlar ovadan yaşam. İllim, ovadan söýgü aydym bilen biz toýmada dowam edýäs. Ýanglanjak aydymyň aslynda da Hanzar bilen Leylany söýgü taýsynda, ýagny vals taýsynda görmek isleýäs. Ovadan yaşlaryň ak bagtynyň şanyna meşhur ihlas wefadan ine şu ajaýyp aydym ýanglanýar. Hani yaşlarymyz söýgü taýsynda görmek isleýäs. Ovadan fursatlar, ovadan aydym. Bagtyar yaşlar üçin. Yaşlarımızı taas meydan çağımına çağırıyaz. Hani klasdaşlar, dosyalar, deňdoşlar, yaşları kulşa alayın, golla alayın. Hemen sakna çağırıyaz. Oğudan fırsat, oğudan aydın bilen davaramız dowam edýär. Ihlas wefa. Batyar yaşlar üçin. Söýüp aýdymay. Diňesin, diňesin, diňesin Diňesin men bar bilenim Şuňa çelimeň söýenim Eritir bolmaýan gelinim Amaramy ýok diýemo O da maňa ýok diýenok Men doýa bilemok Saňa deňi ýok Amaramy ýok diýemo O da maňa ýok diýenok Men doýa bilemok Bu ýere uranok sensiz uranok Oğudan yaşa, oğudan söýün. Ýakyn biziň aramyz Meňdeş arzularymyz İkimiz bile bolsak Jogapsyz galmaz soraglarymyz Al meni ýüregiňe sal men Goraýyn seni meni kyskan Birden sen ýüregiň kıssa Eglenme ýanyma kyssan Ömrüm kitap bolsa her sahypasyna sen diňesin Saňa bir söz diýmeli bolsa Amaramy ýok diýemok O da maňa ýok diýenok Men doýa bilemok Saňa deňi ýok Amaramy ýok diýemok O da maňa ýok diýenok Men doýa bilemok Bu ýere uranok sensiz uranok Diňesin, diňesin, diňesin Diňesin men bar bilenim Şuňa çelimeň söýenim Eritir bolmaýan gelinim El çarpyaz, el çarpyaz.
edilecek Hanzarjanın yürek owazy bolup ýanglanýan ajaýyp aýdym ýaşlaryň bag toýunyň şanyna ýerine ýetirildi. Indi dawara täwäpkärlerine özleriniň munasyp orunlaryny ornaşykly oturmagy da ruhsat berýäs. Oturuň. Ornaşyň ýaşlar. Bedi wata dowam edýäs dawaramyda. Adam ogly uçraýanlar keseri. Söýleýän makaly, söýýän makaly. Günler döner bir gyzykly eseri. Söýleýän makalyň, söýýän makalyň. Dünýämne duýdansyz ýyllarym çakdy. Ömür şeýle fursatlarda azapmy. Dağ ýar-ýan perhada ynanmajakmy? Söýleýän makalyň, söýýän makalyň. Dünýäň gözelligin söýýän göz görür. Ähli zatlar ýeke demde özgörür. Ýaşaýşy düşünmez senden özgöler. Söýleýän makalyň, söýýän makalyň. Allah söýüp can beripdir dünýada. Adam ogly ışkyň bolsun ziyada. Esasy zat irwetlik ýok dünýäde. Söýleýän makalyň, söýýän makalyň. Ene bugün söýüp, söýülüp özleriniň ömür ýollaryny, ykbal ýodalaryny birek-bireke baglayan Hanzar Leyla size uzak we bagtyn dolu durmuşardy diýär. Kemişe edil şu gün kiňi diýaly birek-bireke munasyp bolup, bir-biriňize gerek bolup ýaşaň. Ogul gyýdyňyz kän bolsun. Bir dugulagymyzyň keser gelinejemeden awraýyna awraý mertebesine mertebe goşjak perzentleri terbiýelep ýetirmekliňizi tüýsürekden arzu edýäs. Birek-biriň arzularyny, umytlaryny, hatda hyýallaryny amala aşyryp bilýän, durmuşa geçirip bilýän jigitlerin hatarynda bolan. Eň süýjü günler sizinki bolsun. Ille nikah şahayatlary dawara mikrofonuna çagyrýas, şeýle ajaýyp arzular dowam etjek. Öýlenýän ýigdiň dosty, gelinimizin jorasy. Şagelli Berjen gelen gol hormat bilen siz dawara mikrofonuna çagyrýas. Öýlenýän ýigdiň dosty, gelinimizin jorasy. Nikah şahayatlar toýy gutlaýarlar. Owada pursatda. Başla. Hanzar dostum bagtly bol, bagtly ýaşa. Joram Leyla, Hanzar bilen bagtly. Mene talyk diýädini ikiňi de ýaşlara golaýrak çagyrýas. Bir ýadygärlik suratda çöleň, sowgat goşuralyň. Arzularyňyz hatyr bolsun. Owadan fursatda nikah şahayatlar ýadygärlik suratda düşýärler. Edil şu minutlar, şu fursatlar ýatlap durarýaly. Toýmadan şeýle owadan fursatlaryny Jehon Production ýadygärlik ýazgarly galdyrýar. Toýmadan foto operatorlarynyň hyzmatynyň teýdalanyp nikah şahayatlaryny suratda düşýärler. Jehon Video Foto Studio tawara hyzmatyny bolýar bugün indi. Dowam edýäs. Klassdaşlar, hormatly mogulimlaryň ýol başçylygynda sizem ilkinjilerin hatyryny adawara mikrofonuna çagyrýas. Hanzaryň bilim ustatlary, hormatly mogulimlary, bilelikde de mehriban klassdaşlary gelin. Jim bolan bolsa, arzular taýyn bolsa beýan etmekliňizi haýyş edýäs. Ähli klassdaşlary çagyrýas, hemme mogulimlary çagyrýas. Ol hormatly dawara mikrofonuna gelin gelek hormatly mehmanlarymyz. Hanzaryň klassdaşlary, hormatly mogulimlary, bilelikde çagyrýas. Ene bugünkü toýly tamaşaly günde berdogulagymyzyň kesel gelinejemeden döwletli ojagyna toýlanýan Hanzar bilen Leylaň bagy toý bakanasy bilen ýene-de bir saçagyň başyna jem bolup, birek-birek bilen diýdarlaşýan klassdaşlar. Ol hormat bilen çagyrýas, mogulimlardan hem haýyş edýäs toý gutlamaklaryny. Hanzaryň mogulimlary, bilim ustatlary, şeýle-de eziz mehriban klassdaşlary. Gelin bile durup ardy goýdaryň toý gutlalyň. Şeýle bir tiýid geçýär günlerdir kepdi. Ummanynda ýüzüp ýörken ýaşlygyň edil dünýalydy üýşüp mektepde sanar ýany gündelikde beýlegiň. Klassdaşlar, hoş gördük. Gowardy ular dilegler sizin bilen. Başla. Hanzar klassdaş bagtly bol, bagtly ýaşa. Şu gelip bilmek klassdaşlaryň adyna mutlaýan. Jana sag bolsun. Salam, hormatly adamlar. Hanzar klassdaşym Leyla bilen bagtly bol, agzy bir maşgala bolmagyny dileýän. Klassdaşymyzyň adyna sowatymyz bar. Hanzar klassdaş bagtly bol. Klassdaş bagtly bol. Hanzar klassdaş bagtly bol, bagtly ýaşaň. Klassdaş bagtly bol.
Klattaş bagtly ol, bagtly ýaşa. Hanjar Klassas Taylan ýarym bilen bagtly ol, bagtly ýaşa. Saçaň toýa ýazsyn dost, diňe toýdy gatnaşaly. Sag bolun. Minnetdar Qıdırýaz. Soğut koşurýar, ýyşyk suratçyýar, klassdaşlara, ýaşlara golaýrak çagyrýar. Hanjarın klassdaşlara ýardymlaryňyz hatır bolsun. Toýlarynızda gaýtly goşurýan sowgatlaryň adam öz klassdaşlaryna diňe toýly günlerine şaýat bolup ýaşamaklaryny dilek edýär bilen. Hoşal Qıdırýaz. Ne klassdaşlar suratçyýan şäherler Hanjarın kärdeşlerini dinlemek isleýär. Toýmadan hormatly myhmanlaryny, kärdeş dostlaryny çagyrýar. Libapdan toýa gatnaşýan myhmanlarymyzy aýratyn uly hormat bilen teklip edýär. Dawra mikrofonyna geliň. Kärdeşler, hemmeňizi dawra mikrofonyna görmek isleýär. Ýurdumyzyň ähli künjeklerden toýa gatnaşýan kärdeşler bar diýdiler. Libaply myhmanlar bar diýdiler. Ýigitler geliň. Gowardularyňyz beýan etseňiz fursatda kärdeşler toýy gutlaýarlar. Hemme kärdeşleriň adyndan Hanjar bilen Leylany bugünkü bagtly güni bilen gutlajak hormatly ardyly myhmanlarymyz. Kärdeşlere garaşýar. Kärdeşler geliň. Hemme kärdeşleriň adyndan iň gowardulary beýan etjek hormatly myhmanlar, ýigitler. Lewap topragynyň salamy bilen bugün myhman soýur daşogyzda şeýle ajaýyp toýa gatnaşýan ýigitlere de hoş gelipsiňiz diýäs. Gowardy direkler sizden başyna. Agam özüňde de sag bolsun köp. Assalamu alaykum toýa gelen myhmanlar. Hanjarnym ilkinji etjek arzum bagtlyja bol. Ýani ýoldaşyň bilen gülüşip degişip bagtlyja bol. Eneňe, ataňa wepal kelmezin kelnem. Kelne aýagy düşümli bolsun. Gatnaşyklarym uzagyndan bolsun dostum. Barmaly. Maşgalaňa amal barmaldyr nesip bolsa. Bagtly bolun, toýuňyz gutly bolsun. Hukman barmaly. Minnetdar Qıdırýaz. Kärdeşler suratçylygyň sowgat goşuralyň. Siziň amardylaryňyz hatyr bolsun. İşleriňizde sülük ýaran bolsun ýaz. Hanjarın kärdeşleri. Tarifiyadını Gudolarım dinleýän gyýy sarapyň wekilleri, gaderdan gudolar, döwletli maşgalaň täze garyndaşlarym, ardy gaýtsalar ana ondan soňam toýmadan äkli myhmanlar üçin joşkulu tans aýdym sadar bilen toýdy dowam etsek. Gudolar, Leylaň mehribanlary, uly hormat bilen hemmeňizi dawra mikrofonyna çagyrýas. Han gelin gerek hormatly myhmanlar, gudalar ardy gaýdalyň, toýy gutlalyň. Bolýandy gudalar soňra ardy gaýdýar ýöne bedensek ardy gaýtmadyk diýip tans etmän oturmaly. Elbet sizem tans meýdan şamyda çagyrýarsyňyzdyr. Toýuň şanyna joşkulu aýdym salary ýanglanýar. Bagyt göçme toý mekanyna bagyt toýun tutýan, bagtyar ýaşlaryň bagyt toýuna Hlas Upaýow Basarowlar joşkulu aýdymlar bilen dowam edýärler. Hemme myhmanlary, kärdeşlerim, klassdaşlarym, gudalar sizem, dogan garyndaşlarym, agdy bir goňuşlarym, dawramyzyň sebäpkärlerini tans meýdançamyzda görmek isleýäs. Hlas Upaýow Basara. Assalamu alaykum hormatly myhmanlar, hemme toýly güni hoş gördük. İstäleriňiz açyk bolsun. Hanjarjan, bagtly bolun, bagtly ýaşaň, toýuň gutly bolsun. Şu döwletli gapyňyzda mydama toýdy gelmek hemmemizden nesip etsin. Oğul gyýdyňyz kän bolsun, geljek ýyl nesip bolsa, oğul toýuňyzda, gyýy toýuňyzda oturmak şu mehribanlar bilen hemmemizden nesip etsin. Mehribanlar, toýumyza owadan aýdym saatlarymyz bilen dowam edýär. Toýumyza gelen myhmanlary, klassdaşlar, gudalar, kärdeşler, owadaşlar, dogan garyndaşlar. Hemmeňiz taza çagyrýan owadan aýdym saatlar, ýöri siz mehribanlar üçin hemmeňiz tans edýäs. Begüller gül açana alma yaňak lowurda
kimin doğduğun Anora anoracan Şatlığa beslenyer gönlüm Gönlümde yok bir gülüm Dine sensin gereğim Anora anoracan Saçın şamar bollum bimar Gözleri humay nuranay Yüreğim para para Anora anoracan Saçın şamar bollum bimar Gözleri humay nuranay Yüreğim para para Anora anoracan Hemen tabi edelim. Hanıtlar, kızlar tabi edelim. Ay o basara. Toylar toya ulaştın, mihmalar kucak açtın, bağlı olun. Güllesin her ocakta, acayip azaptırmış bağlı bolun. Mehrivan Türkmenistan, yadayın sana destan, bağlı bolun. Yaşlara gül kavuşurun, ilim toya uyuşurun, bağlı bolun. Mehrivan Türkmenistan, yadayın sana destan, bağlı bolun. Yaşlara gül kavuşurun, ilim toya uyuşurun, bağlı bolun. Bağlı ol, beyiktir yurdum benim. Toy olsun, bayram olsun, şad olsun halkım benim. Bağlı ol, beyiktir yurdum benim. Toy olsun, bayram olsun, şad olsun halkım benim. Sözle, ilim sözle, toylun şanına. Dinle, çiğler dinle, arzu şanına. Gülüp bana seyredipsin, yüreğimde sevgiyi döredipsin. Aşk oduna yanırıpsin, söyledim seni güleleğim. Aşk oduna yanırıpsin, söyledim seni güleleğim. Güleleğim gelsene yanıma, otlar sanma benim canıma. Güleleğim sevdim seni güleleğim. Berikillah. Hey hey. Malatsın. Vay vay vay. Bahar ayın azap gününü yeke koyup gittin lelem. Uzak gecelerine ağlayan, ağlama mehrim ağlama. Uzak gece ödüm ağlayan, ağlama mehrim ağlama. Durmuşumun mehirli günü, sen bağımın bir bilbili. Sollu aşığın bir gülü, ağlama mehrim ağlama. Sollu aşığın bir gülü, ağlama mehrim ağlama. Vay berikillah. Vay vay vay. Aha. Ayım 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 ay bölük, aya güne tay bölük. Ayım ayım ay bölük, aya güne tay bölük. Ay bölük idona düşünce, örümce taşların örüyün darayın, sözleyin bölük. Ayım ay
hemmemiz Şadiyan Visiler. Allah Allah ya baba ve selam aleyk ya baba. Allah Allah ya baba ve selam aleyk ya baba. Sidi menzur ya baba vencik enzur ya baba. Allah Allah ya baba ve selam aleyk ya baba. Allah Allah ya baba ve selam aleyk ya baba. Sidi menzur ya baba vencik enzur ya baba. Hani klastaşlar, kudalar hemen tonda çağırıyor. Okey. أشهد بالله مشهد يسواق شرع الخليل آل جزيل وينجك يا سيدي مش مفادينا وينا في قلبي تهرك ورادي الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. سيدي منصور يا بابا وانشك انصور يا بابا. Şadiyancı. Yok ki başka hiç kimsen, yok bana. Ne hallerdeyim bir bilsen, bir sor bana. Seni seviyorum canım desen, çok zor bana. Neler çektim inanmazsın, bir sor bana. Rin narin yarin, suya düştü hayalin. Ne olacak şimdi halin? Rin narin yarin, benim narin yarin. Suya düştü hayalin. Ne olacak şimdi halin? Benim narin yarin. Let's go! Okay! Молодцы! One, two, Rin narin yarin, suya düştü hayalin. Ne olacak şimdi halin? Rin narin yarin, benim narin yarin. Suya düştü hayalin. Ne olacak şimdi halin? Benim narin yarin. devam ediyor. Okay. Bereketli. Молодцы! Vay boss! Şadiyancı!
Hani kovuşa oldu. 1, 2, 3, 4. Devam ediyor. Son 2, 3, 4. Let's go. Hani yigit kıyılar, misali. Klastaşları, dostları, Hanzorzan tanıdı çağırıyor. Devam ediyet bereketler. Son key, let's go! Tant hediyeler için Trieste kaydımlar devam ediyor. Var başına duran kız, tek başına oturan kız. Bir bana bakar mısınız? Oldukça nazlısınız. Gel gel çıkalasın yanıma, yavaş yavaş sokul bana. Rumba da rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın? Kudur kudur baby, haydi yallah pulla beni. Salla salla baby, bak ne hale koydun beni. Kudur kudur baby, sen kudurttun beni. Salla salla baby, of yandım aman aman. Let's go! Bir öpücükle iz olmaz, ömründen gün azalmaz. Bu fırsat kaçırılmaz, korkma kimseler duymaz. Gel gel çıkalatım yanıma, yavaş yavaş sokul bana. Rumba da rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın? Kudur kudur baby, haydi yallah pulla beni. Salla salla baby, bak ne hale koydun beni. Kudur kudur baby, sen kudurttun beni. Salla salla baby, of yandım aman aman. All the boys and the girls, we can all hand in hand. Call us to see you clap, so yeah. Let's go, we got a demo, to make you wanna like tempo. From the get-go, here we go, Okay, the flow, let you know.
Eyle beyle sözler dime oynadı. Mağa şu an tişlemeyde gayradı. Yalan yaşır gep aytmayda dinleme. Nolu keyfim boş görlemey oynadı. Senin şu olşundan mene yadat ya. Bayca görsün duru bilen oğal akat ya. Oğudanca görsem gözden oynat ya. Oğulları bayıdın da ılgat ya. Yakayım boğdura. Senem deli çödyemey bulatla kıyna. Of yakayım boğdura. Senem deli çödyemey bulatla kıyna. Hancar Bağtıval. Gece çıkmaydı temdim yağmurlağı. Sana diyerin öçükte doğra aylağı. Şeydi canım yak beni dinleğe. Ah nolu keyfim boş görlemey oynadı. Senin şu olşundan mene yadat ya. Bayca görsün duru bilen oğal akat ya. Oğudanca görsem gözden oynat ya. Oğulları bayıdın da ılgat ya. Of yakayım boğdura. Senem deli çödyemey bulatla kıyna. Of yakayım boğdura. Senem deli çödyemey bulatla kıyna. Yaşar Bağtıval'a. Oh na na na. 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 Onun giyinişi durşumadı. Evleri vakyat doğdu. Sınır ötme hemme gadı. Olsa aylanalı aşkıvadı. Oh na na na. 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 Na. Bugün aşık men, yadaman tat edecek men. Şehre aylanacak men, hemme bilen tanış men. Oh na na na. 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 Na. Don't want no short dick. Okay, okay, everybody, let's go. Hani yigit kıyılar. Buğdaylı. Şadiye. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo papa. Y el pum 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 pa. Y el pum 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 pum. Devam ediyor, devam ediyor. Scooby-Doo papa. Y el pum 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 pa. Y el pum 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 pa. Y el pum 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 pa. Pum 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 pa. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo papa. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Pum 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 pum. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo papa. Y el pum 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 pum. Y la cosa suena ra. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo papa. Berikeli.
Yadamadır. Şadiye Tandediye Berekilla. Devam ediyor. Maşallah. Alkışlar dağılmasın olsun. Son, iki, üç. Hey, hey, hey. Kar beyazdır beyazdır, bana yaptığın nazur da bana yaptığın nazur. Bakışlarından belli, vallahi bu kız lazur. Bakışlarından belli, vallahi bu kız lazur. Oy Nurcanım Nurcanım, kurbandır sana canım. Oy Nurcanım Nurcanım, kurbandır sana canım. Ne dedim da darıldın, gelsene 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 küçük hanım. Ne dedim da darıldın, gelsene gelsene gel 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 gelsene küçük hanım. Sağ, sağ. Aha. Ay maşallah. Bir gün dere taşar mı? Taşar beni yaşar mı da taşar beni yaşar mı? Ha bu Rizeli uşak inan sensiz yaşar mı? Ha bu Rizeli uşak inan sensiz yaşar mı? Oy Nurcanım Nurcanım, kurbandır sana canım. Oy Nurcanım Nurcanım, kurbandır sana canım. Ne dedim da darıldın, gelsene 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 küçük hanım. Ne dedim da darıldın, gelsene gelsene gel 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 gelsene küçük hanım. Berekilla. Maşallah. Dere akayı dere, iki ucu bir yere, iki ucu bir yere. Nurcan beni de götür, sen o gittiği yere. Nurcan beni de götür, sen o gittiği yere. Oy Nurcanım Nurcanım, kurbandır sana canım. Oy Nurcanım Nurcanım, kurbandır sana canım. Ne dedim da darıldın, gelsene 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 küçük hanım. Ne dedim da darıldın, gelsene gelsene gel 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 gelsene küçük hanım. Bay bay. Oy Nurcanım Nurcanım, kurbandır sana canım. Oy Nurcanım Nurcanım, kurbandır sana canım. Ne dedim da darıldın, gelsene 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 küçük hanım. Ne dedim da darıldın, gelsene gelsene gel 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 gel. Devam ediyor. Devam ediyor. Aysa. Andoğan arkadaşlar, ovadaşlar, Şadiye. Elvan elvan gülleri alıp etrafınga nazarlar salıp mahallege keler edik. Musiqani qo'yib olib hali hamon yodimda qolgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim en gullagan onimda. Birlikte
oşa gülü. Ay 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 kokçu gülü, kum kokçu gülü. Eslatadi sevgimizni ekşi gülü. Qo'shni gülü, qo'shni gülü. Qizg'anardi seni mendan gülü. Sevgimiz ham begubor, ismimiz yazar edik. Esingdami o devor? Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim, en gullagan onimda. Kokçu guli, kum kokçu guli. Eslatadi sevgimizni ekşi gülü. Qo'shni gülü, qo'shni gülü. Qizg'anardi seni mendan oşa gülü. Ay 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 kokçu gülü, kum kokçu gülü. Eslatadi sevgimizni ekşi gülü. Qo'shni gülü, qo'shni gülü. Qizg'anardi seni mendan gülü. Eslatadi sevgimizni ekşi gülü. Qo'shni gülü, qo'shni gülü. Qizg'anardi seni mendan oşa gülü. Ay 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 şu gülü, kum kokçu gülü. Eslatadi sevgimizni ekşi gülü. Qo'shni gülü, qo'shni gülü. Qizg'anardi seni mendan gülü. Berek yalla, malatsa. Toylar kutlu olsun, devamlı olsun. Spasiba. Toyun şahatlığına şahatlık koşup taat edenler canına sağ olsun. Mehribanlar, kimmeğde yeni bir yola açık işlerdi ediyaz. Toy üyelerinin adından davaramadı olsa yine de acayip arzular bilen devam ediyaz. Şimdi Udaları çağırıyaz, devletli başkalarının teyada karındaşları, udalar. Bir cem olan olsa, arzular tayin olsa beyan etseniz. Kimmeğde ulu hormatçılığın davara mikrofonuna görmek isteyaz. Leyla gelinmeden toya katnaşıyan kimme yakıyları, mehribanları, kadırdan udalar. Kıyız tarafın vekilleri, gelin. Hemen xahiş ediyaz, fırsat etsem, o vardıklarınızı, dileklerinizi beyan edip, yaşların bak, toyuna devam etseniz. Han gelin kudular. Sizin emekliğinize hoş gelipsiniz diyaz. Sizin hem toylarınız kutlu mübarek olsun, kuduşuluk katnaşınızda devamlı olsun deyip dilek ediyaz. Bir kuğu vardıklar bilen yaşları kutlasanız. Leyla gelinmeden mehribanları, kudular ardı ediyalar başına. Baldıdım Leylacan, Hancar bilen batlı ol. Baldıdım Leyla, Hancar bilen batlı ol. Leylacan, Jim, Hancar bilen batlı ol. Joram Leyla, Hancar bilen batlı ol. Joram Leyla, Hancar bilen batlı ol. Joram Leyla, batlı ol. Gelip bilmet kursdaşlarımın adından kutlayan. Kursosum hem Joram Leyla, batlı ol Joram, baktili. Baldıdım Leyla, Hancar bilen batlı ol. Mıdama güler yüzün gülmesin. Doğuncuğum Leylacan batlı ol, batlı yaşa. Batlı olun, batlı yaşa. Baldıdım Leyla, batlı ol, batlı yaşa.
Leyla bagtly bol, bagtly yaşa Hanjar bilen. Joram Leyla bagtly bol, Hanjar bilen bagtly yaşa. Joram Leyla bagtly bol. Minnetal qılryat. Gudolar soğut goşuryat. Soňum işi suratı söyleyen hemmeňde ýaşlara golaýrak çagyryat. Leyla gelmeden mehribanlary, adularyňyz hatır bolsun. Eň gowy dilekler bilen ýaşlarymyza goşuryat soğutlaryňyza soğutlaryň düşümlisi bolsun. Hoşçakalın qılryat. Gudolar ardularyňyz hatır bolsun. Goşuran soğutlaryňyzdan toýlaryňyza gaýsyn ýatyny gudolara üýşip suraty şeýler bedi bolsa. Dawaran edil şowdan fursatda ýene de bir ajaýyp ardular bilen dowam edýäs. Häzir dawara mikrofonyny Hanjaryň mehriban ejekesi Gülälegi çagyryas. Gülälegi toý tutýan mehribanlaryny gutlaýa. Gaýsalanmajak bagtly güni bilen şeýlede ýaşlarymyza nikah ýüzüklerini goşurýar. Dawara mikrofonyny ejekesi Gülälegiň ardulary. Doğanım Hanjar, gelimiz Leyla bilen bagtly bol, öýümde aýaň düşsün. Maşgalamdan tawdum ma. Ähwa degenjekleri ýaşlara nikah ýüzüklerini gowşurýarlar. Hemmemiziň gözümizin alnynda bir karar döwletimizde Bagtyar maşgalaň bünyady goýulýar. Hanjar Leyla bile geçirjek ömür ýoluňyň başdan ýan nokady. Buryan maşgalaňyň bünyady berksen bolsun. Ýaşlar birek-birege nikah ýüzüklerini dakýarlar. Akbalaňyz bir-birine gowşýar. Inni sen men dälle biz bolarsaňyz. Yürekden söýseňiz birek-biregi 8-nji hakaşyk siz bolarsaňyz. Goşa gumryaly bilejek bolan. Mertebeňiz belen tuğday parlasyn. Goşa bolup goşulukdy itiňsiz bu durmuşyň ýeke tigir arabasyn. Goşa ogul ardy geçjek bili. Gıydan adam bolsun, oy bolsun goşo, sebäbi köp kötüllerden ötşekdir. Goşo bolan mudam gidýänler daşa. Bagtly bolan, goşurlar nikah edipleri sizin gülümüňizde ilkinji tüge eň soňky bolsun. Birek-birege gowunyp ýaşaň, birek-birege
dayanıp yaşar. Indi dowam edýäs Davaran ýene-de ajaýyp arzular bilen edilşi owadan fursatda döwletli maşgalaryň goňşylaryny uly hormat bilen Davara mikrofonyna çagyrýas. Berdiğulağımydyň kesel gelinejemeden iň ýakyn, iň agdy bir goňşylarynyň adynyň iň gowy arzuwlary beýan edip ýaşlaryň bag toýuny dowam etjek hormatly mehmanlar, goňşylar hemmeňizi Davara mikrofonyna görmek isleýäs. Arzuwlar aýdalyň ýagşydan ýagşy, oňatpän niýetler kalplaryň nagşy, kıyamatyň haçanlygyny kim bilýär, şu gün toý gününde gereksiz goňşy diýär şahyr. Şoňçynem şu ajaýyp fursatda goňşylar siziň hemmeňizi uly hormat bilen Davara mikrofonyna çagyrýas. Goňşylar bolup arzuw aýdalyň toý gutlaryň. Hani gelin toýun hormatly mehmanlary, döwletli maşgalaryň goňşylary. Goňşylaryň adynyň arzuw aýtjak mehmanlary Davara mikrofonyna çagyrýas. Agdy bir goňşylar. Hani goňşylar toý gutlaryň, goňşylar gelin. Ondan soň hemme dogan garyndaşlar dinläýäris. Döwletli maşgalaryň goňşylarynyň adynyň arzuw aýtjaklar barmy goňşylar? Toý gutlamak isleýän goňşylar çagyrýas. Onda goňşylaryň adynyň arzuw aýtmak isleýärler ýok bolsa biz dowam edýäs şu fursatda. Hanjaryň agalary, gelinjeleri, ejekeleri, dogonlary, yegenleri siz dinlemek isleýäs. Ýürege ýakyn edýän insanlar, agalar, gelinjeler gelin, ejekeler, dogonlar, yegenler bolup arzuw aýdalyň ýaşlar gutlalyň. Ene gowy arzuwlary, dilekleri ýüreklerine beslep Davara gatnaşýan agalar, gelinjeler, ejekeler, dogonlar we yegenlere garaşýas. Döwletli maşgalaryň gudo garyndaşlaryny çagyrýas fursatda gudo garyndaşlaryň toý gutlasalar, daýylar, daýdalar çykanlar siz dinlemek isleýäs. Ne Hudaý gulyplaryň gudo garyndaşlary Davara mikrofonyna çagyrýas. Agalar, gelinjeler, ejekeler, dogonlar, yegenler bolup arzuw edýäs. Toýun hormatly mehmanlaryny hemme daýylary, daýdalary çykanlaryň çagyrýas. Ne bir söz bilen aýdamyzy hemme arzuw aýtmak isleýän dogon garyndaşlar, hanjaryň hemme ýürege ýakyn mehriban insanlary. Başla. Doğunum Bertcan baldın medel toyunuz kutlu oldun toyun gelinim ayağa düştün. Doğunum Hanzarcan, Leylacan bilen bir bagtly ýaşaň. Goşulanım bilen goşa gary doğunçygym. Bertcan aynağı hesel gelece toyuňy kutlu bolsun, toyuňy toýulaşdyn. Hanzar Leyla bilen bagtly bolýar, bagtly ýaşa. Sağ olun, benim spurtatdan peýdalanıp Hanzar bilen Leylaň bagt toýuny gutlaýan, doğun bagtly bolun. Toýdymyz. Ağa gelece toýuňyz gutly bolsun, geliniňiň ayagy düşsün. Dogonjygym Hanzarjan, Leyla bilen bagtly bol. Bagtly ýaşaň. Toýdym bar. Hanzar daýy Leyla daýda bagtly bol, size biramar bagt arzuw etýän, gorjaňyz gowy bolsun, söýjaňyz perdent, aljaňyz alkyş bolsun, Bertjan aýym bilen hesel daýda mahdumatyňyzy bersin. Doğanım Hanzar, gelinimiz Leyla bilen bagtly bolun. Hemişe güler ýüzüňiz gülüp dursun. Sağ ol. Hanzar gelen geliniň bilen bagtly ýaşa, madama bagtly maşgala bolun sowgatymyz bar. Hanzar'ın bagtly bol, bagtly ýaşa. Hanzar Leyla bilen bagtly bolun. Hizmetiňizi bersin. Hanzar'ın bagtly bol, geliniň ayagy düşsün. Bertjan aýym edelerjeme hyzmat berdim daýym. Hanzar Leyla bilen bagtly bol, bagtly ýaşa. Hanzar doğanım bagtly bol, Leyla bilen bir ömür bagtly ýaşaň. Agama gelejene hyzmatyňyzy bersin. Bagtly bolun, bagtly ýaşaň, hyzmatyňyzy bersin. Hanzar Leyla bilen bagtly bol, bagtly ýaşa. Bertjaňy da hedelgide toýlaňyz toýulaşdyn, ýaşlar bagtly bolsun, hyzmaty bersin. Hanzar daýy Leyla daýda bagtly bol. Ağa geleje bagtly bolun. Hanzar bagtly bol, bagtly durmuşda ýaşaň.
Hancar Leyla bilen bagtly bol, ejekeme giýe hyzmatyňa buyursun. Doğuncugum hesel giyevim berdi. Gellen kutlu bolsun, ayak düşsün. Döwletli gellen biri bolsun. Dili yemsak basa asak bolsun. Gow gellerin biri bolsun. Gelenne ýuryp öňmeden çykdyran gellen biri bolsun. Elmedam huzmady buyursun. Hancar bagtly bol, gelin bilen uzak ýaşa. Bagtly bolun, ejekeme hyzmatyňa buyursun. Bagtly bolun, geleniň aýagyny düşsün. Hancar bagtly bol, bagtly ýaşa. Hanjarjan bagtly bol, geliniň bilen bir ömür bagtly ýaşa. Görjeňdiňe gowluk boldun, höýjeňem prezident bolsun. Bagtly ýaşaň, ejekge geliniňem aýagy düşsün, hyzmaty bersin, elime dama toý diýip gelel gaýýan. Hancar geliniň bilen bagtly bol, ejekeme hyzmaty buyursun. Yegerlerim bagtly bol, ejekeme de giýewime-de hyzmatyňy buyursun. Arduwaydan mekrowallary ýene-de gutluk sözleri var. Hancar yegenim bagtly bol. Sowadymma? Sowgatlar bowşurlýar. Ýene-de gutluk sözleri var şeýerde. Doğanım hancar bagtly bol, inniki diýeniň bäbek toýlagyna türäýli gelejem bilen agama da hyzmatyňy buyursun. Gelin. Berçan naý hesel daýda gelen geliniň aýagy düşsün, hyzmaty buyursun. Hanjar geliniň bilen bagtly ýaşa. Köp sag bolun. Mekrowallary adyndan toý sowgatlary da bara sebäpkärlerini bowşurlýar. Sowgatlar kabul edýär. Dogan garyndaşlara üýçi tura söýşýärler. Dowam edýär baramy boldy ýene-de gowgardylar bilen. Leyla gelmeden klassdaşlarym bugün gowgardylar bilen toýa gatnaşýar ediler. Da barak şol hormatly myhmanlaryndan hem haýy edýät ediliş pursatda toý gutlamaklarını. Gelin Leyla klassdaşlary Zemul hormat bilen çagyrýar. Da bara mikrofonu
o arzuwlaryňyzy beýan etseňiz. Toýmadan hormatly mehmanlary, Leylan klassdaşlary toý gutlaýarlar, gelin ýigitler, gyýlar. Hemmeňizi dawra mikrofonyny görmek isleýäs. Başna. Leyla klassdaş, bahtol, bahtdaşy. Klassdaşym Leyla bahtol. Klassdaşym Leyla Hanjar bilen bahtol, beýle klassdaş hatnam gutlaýar. Klassdaşym Leyla söýen ýarym bilen bahtol, bir ömür bahtly ýaşa. Leylan klassdaşlarynyň adyndan ýaşlara niýetlenen sowgatlar gowşurlýar. Soňa sizem ýaşlara goýrak çagyrýar suraty çelim. Toýmadan hormatly mehmanlary, Leyla gelinmeden klassdaşlary minnetdarlyk bildirýär. Arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Toýlaryňyzda gaýsyn, gowşurjak sowgatlaryňyz alap. Mehmanlar da baramady. Ýene de bir ajaýyp arzuwlar bilen dowam edýär. Edil fursatda ine bugün toýmydyň dowamyny ýaşlaryň adyna aýdylan hemem indiki aýdyljak arzuwlaryň iň ajaýybyny, iň naýwasyny beýan etmek üçin Hanjaryň iň ediden sallaryny, ýagny Bagtyar aty enäni de bara mikrofonyna çagyrýas. Berdugulagy kesel gelinje. Hemme prezidentlerine de baş bolup davara mikrofonuna gelmekliňizi haýyş edýäs. Agdy bir maşgalany davara mikrofonuna görmek isleýär edilýär fursatda. Berdugulagy kesel gelinje. Şeýle-de maşgala agdalar, Hanjaryň radnoýlary, süýtüş doganlary bir davara mikrofonuna gelsek, sizem haýyş edýäs. Gowy arzuwlaryňyzy, dilekleriňizi, ak fataly sözleriňizi mehriban prezidentleriniň adyna beýan etseňiz. Berdugulagy kesel gelinje. Agdy bir maşgalany çagyrýas. Ine bugün Hanjar okullar hakdaky iň naýwasy arzuwlaryna amalaşyrýan. Bugün Leyla gelinlerine öýüniň ýüreginiň töründen orun berýän Berdugulagy kesel gelinje. Toýlar gutlaýar. Şu ýaşlar edil bir-birlerine wefaly bolşlar ýaly. Size de wefaly bolsunlar, agtyjaklaryň degendirler sizi. Ýaşlara mödümde golayrak çagyrýas. Hanjar Leyla, ýakylaryňyza ýakyrak gelmekliňizi haýyş edýäs. Mehribanlaryň arzuwlaryny golaýjakdan dinlemek üçin. Dawra mikrofonyny ata ene. Mehriban prezidentlerini gutlaýar. Mehmanlar bir el sarpýas, mödümde milipçik el sarpalyň. Olanymşy. Hal gowy edip el sarpalyň. Bar bolanymşy. Hal gowy edip el sarpalyň mehmanlar. Wa ine Berdugulagy el sarpýan insanlar bar. Siziň beginen günüňiz hakykatdan begenmäge gelen insanlar şular her toýly günüňiz, her bagtly günüňiz siziň ýürekdeşleriňiň arasynda geçsin. Gowy arzuwlar dilekler sizden başyna. Oğlum Hanjar, gelinim Leyla ömür bagy bagtly bolun maşgalamyna awray getirgenim. Sağ olun toz bereniňiz üçin. Men hem öz gözümde şu derece yetiren mehriban çağırcığım Hanjarjan. Ömrüň uzak, janyň sag bolup, ömür ýoldaşyň bilen gülenne gülüşjek, aglanna aglaşjak ýany ýoldaşyň Leylajan bilen bir ömür bagtly bolup bagtly ýaşa. Ölüň ösüň. Ýadymdan çykdy. Ölüň Näme bolýar men bun iň gowren oglum, bäk oglalarym meni ökelagaman. Sizem oň ýanyna kanatyň peýinne kanatyň ýokarynda Hanjar oglum sen. Janyň sag bolsun. Bagtly ýaşaň önüp ösüň çaga çyklaňyz aýagyň peýinne çolosup ýöremäge yer tapmanyňyz gaýym Hudaýjan.
Yine ne mi diyecektim ben? Baldı. Yaktı. Oh, ben yani yoldasım kan geplemedip gözünü alırdı ya. Oh, yoldaşlar. Baktlı. Baktlı yasan, baktlı olun. Bun men en kovgunum Hudaycan. Uluk yasan çağa çıklam. Belki çağılam tedi ökülagaman yine. Hancar enin baktlı ol, baktlı yaşa. Hancar yeğenin baktlı ol. İyi devletlik elinin biri olur, ayağın düşsün. Hancar sen baba olman, gelinim sen mama olman, ikiniz biri. Şu pravda yani oğlu olman arzu ediyor. Indi gelin salamına şayat olyas ana golno soňam bugün döwletli ojaga ýagşy ardygulary, ýagşy umytlary kalbyny besep gadam basýan Leyla geliniň adyndan, ýaşlaryň adyndan Bagtyar ata ilaniýetden ýadygarlyk toý sowgatlar, toý serpaýlar gowşurlýar. Eň gowy dilekler bilen alşylýan, berşilýän sowgatlaryň düşümli bolsun. Owadan fursatlar keber asly halal ojaklara ýygy-ýygydan ýar bolsun. Berdi ulaga kesergenleje toýlaryňyň dowam kän bolsun. Çağajaklaryňy sizdiňe üstünlükler bilen, şowurluklar bilen degendirsinler. Meylis çağırın toýunam şeýdip agdy belikde toýlama gulsyna nesip etsin. Berdi ulaga. Halinde agdy bir maşgala bir iş surat etşelim. Agdy bir maşgala surat etşeýär, maşgala agdalar. Berdi ulaga bilen ketergen nejemeden maşgalasy. Berdi surat etşeýär. Ýadygarlyk toý portreti. Hanjar bilen Leyla bak toýnýatda durýaly. Jeyhun Production foto operatorlary toý kılmasynda bolýarlar. Suratış bolamada soňam hemmemiz tans edip dowam edýäs tabarany. Biz tabaran hemme hormatly ýykmallaryny toýmadyň sebäpkärlerini aýratynam. Berdi ulaga keselgenleje sizi tans meýdan çağmada görmek isleýär. Bagtyar asene tans edelim. Klas Wefaýow Basarowlar, Josh Flyner bilen toý dowam edýärler. Şatlanyýas göwün açýar. Tans edýär. Ähli dogan gardaşlar üçin, obadaşlar üçin, goňşular üçin dowam edýär. Hemme tans edýär. Toýlar gutly bolsun. Bele şaxta kızıl alma pişken eken, üzüp alıp karasam kurt düşken eken. Bele şaxta kızıl alma pişken eken, üzüp alıp karasam kurt düşken eken. Men almanı erget varsam o da saldı, taşlap geter eken meni nege aldı. Men almanı erget varsam o da saldı, taşlap geter eken meni nege aldı. Kızıl alma pişken eken, bizning başka şunday sevda düşken eken. Bele şaxta kızıl alma pişken eken, üzüp alıp karasam kurt düşken eken. Ağam toylar mutlu olsun. Kızıl alma men yengildim, dünya yedim degenlerini endi bildim. Kızıl alma men yengildim, dünya yedim degenlerini endi bildim. Kızıl alma pişken eken, bizning başka şunday sevda düşken eken. Bele şaxta kızıl alma pişken eken, bizning başka şunday sevda düşken eken. Kaşın kara göz, men tamana kıya bak. Kaşın kara göz, men tamana kıya bak. Gözün süzüp naz bilen, biz tamana kıya bak, biz tamana kıya bak. Karazımın yolları açılıptı gülleri, Karazımın yolları açılıptı gülleri. Oynamakka yaraşadı şu kızlar
kızların boyları, oynamaka yaraşadı şu kızların boyları. Kaşın kara kara göz, ben tamana kıyabak. Kaşın kara kara göz, ben tamana kıyabak. Gözün süzüp naz bilen, gözün süzüp naz bilen, ben tamana kıyabak, biz tamana kıyabak. Kardeşler tanfidiye. Aynı tilikta levaktan gelen kardeşleri. Devam ediyor berekeler. Alma pişkende gelin, teyine düşkende gelin. Alma pişkende gelin, teyine düşkende gelin. Yensiz acı cemele, biline düşkende gelin. Yensiz acı cemele, biline düşkende gelin. Baba, sağ. Gelin de ben aytmayman, gelmen de ben aytmayman. Gelin de ben aytmayman, gelmen de ben aytmayman. Eğer hayal etseniz, teyine düşkende gelin. Eğer hayal etseniz, teyine düşkende gelin. Alma pişkende gelin, teyine düşkende gelin. Alma pişkende gelin, teyine düşkende gelin. Yense saç cemele, biline düşkende gelin. Yense saç cemele, biline düşkende gelin. Hanzor Bağıtlıoğlu. Sağ. Baba. Oyna oyna ala göz, oyna oyna kara göz. Oyna oyna ala göz, oyna oyna kara göz. Eğer hayal etseniz, teyine düşkende gelin. Eğer hayal etseniz, teyine düşkende gelin. Gördüm iki peri geler sallana sallana. Ay gördüm iki peri geler sallana sallana. Aşığının gönlün alıp oynar nazlana nazlana. Aşığının gönlün alıp oynar nazlana nazlana. Ala göz boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri gel gel, kara göz gel beri. Berekeler. Kalem bilen çizilgen, karşına bir tanıyım mı? Kalem bilen çizilgen, karşına bir tanıyım mı? Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri, kara göz gel beri. Tanfidiyeler, berekeler. İslam. Su geledi mağaradan, mağaradan hem nardan. Su geledi mağaradan, mağaradan hem nardan. Ekelerin oylansın, kakülün tardan. Ekelerin oylansın, kakülün tardan. Ey UFO, ey UFO, ey UFO, ey UFO. Ceyhun Production devam ediyor. Berekeler. Hey. Berekeler. Ey yaxşı yaxşı yaxşı, şüpre dəlli dəlli. Oynab gülgən yaxşı, şüpre dəlli dəlli. Ey yaxşı yaxşı yaxşı, şüpre dəlli dəlli. Oynab gülgən yaxşı, şüpre dəlli dəlli. Şundin yaxşı zamanda, şüpre dəlli dəlli. Toy tamaşa yaxşı, şüpre dəlli dəlli. Toy tamaşa yaxşı, şüpre dəlli dəlli. Şüpre dəlli dəlli, şüpre dəlli dəlli. Dəlli dəlli dəlli, şüpre dəlli dəlli.
kardeşler için ovadan aydınlar devam ediyor. Düşüp hep de ayda, ya olmasa toyda. Yatla yaşağı dövrümüz ululuk börüydü. Olmalı uzakta, kalmalı duzakta. Doğan doğana kala, taşlaşmalı bunlar. Düşüp hep de ayda, ya olmasa toyda. Yatla yaşağı dövrümüz ululuk börüydü. Olmalı uzakta, kalmalı duzakta. Doğan doğana kala, taşlaşmalı bunlar. Doğullarım var, men doğullarım var. Elmadan beni yanımda doğullarım var. Toyumda kızmatta, en bağıtlı günne. Meni bağıtlı ediyen doğullarım var. Doğullarım var, men doğullarım var. Elmadan beni yanımda doğullarım var. Toyumda kızmatta, en bağıtlı günne. Meni bağıtlı ediyen doğullarım var. Sağlığımı yatlap, doğullarımı islep. Allah'ım ayırmasın bir verekten asla. Siz men göz kuvancım, her yerde dayancım. Siz başıma pena, hem taşıma kala. Sağlığımı yatlap, doğullarımı islep. Allah'ım ayırmasın bir verekten asla. Siz men göz kuvancım, her yerde dayancım. Siz başıma pena, hem taşıma kala. Doğullarım var, men doğullarım var. Elmadan beni yanımda doğullarım var. Toyumda kızmatta, en bağıtlı günne. Meni bağıtlı ediyen doğullarım var. Men doğullarım var, doğullarım var. Elmadan beni yanımda doğullarım var. Toyumda kızmatta, en bağıtlı günne. Meni bağıtlı ediyen doğullarım var. Doğullarım var, men doğullarım var. Elmadan beni yanımda doğullarım var. Toyumda kızmatta, en bağıtlı günne. Meni bağıtlı ediyen doğullarım var. Men doğullarım var, doğullarım var. Elmadan beni yanımda doğullarım var. Toyumda kızmatta, en bağıtlı günne. Meni bağıtlı ediyen doğullarım var. Men doğullarım var. Yeni kardeşler için devam ediyor. Tansuya! Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Kardeşler misine? Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и айгульки, и Наташке. Я подарю вам все цветы, навсегда сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой.
подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые, о дамы. Я подарю тебе пионы, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины, без повода и без причины. Дарит ты женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарит ты женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Koşumal del bereketli. Okay. Hani yigit kıyılar. Hanzor zanı toyun